E efir alynman obijatsa etmeňler. Watandaşlar karoçi şunakan gepler bolotran tamammy. Bu haramzada agentlaryň kuýrugyndan tolko men basotman cesaret edip. Düşündiňizlermi? Dogrulary men aýdotman men normalny analiz berenim üçin duşman boldum. Özleriçe meni spisoga sokupmyşlar. E 2020 den bäri men spisokda hökümediň spisogynda. Düşündiňizlermi? Isleňdeki haramzada konçnylar Meni spisoga soksa nime bolady ey münafyk student münafygy özüňi müslümansyraýan bolup Allatagalany ulanyp göz boýap ýüräpsen Süleýmany öldüren adamdan pul alyp sadaka niýetine paýladyňa sen haramzada münafyk sen Süleýman Tursunbaýewi öldüren adamlardan pul alyp paýlanyňy meniň efirimde gelip aýtdylara. Hı? Haly nime geplopsan sen? Hı? Sen haly nime müslümansyrap Allah Taalany adyny ulanyp özüňi maska takan bolup haramzada.